Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslüman doğanımız sonra gadıptır. Men 4 ýyldan bäri ewladym bolan ýok. Şoňa näme işler etmeli diýipdir. Müslüman doğan etmeli işlerken birinji bar etmeli işimiz Huda tebarek we taala Kur'an-ı Kerimde diýe "Estağfiru rabbakum innehu kana gaffara." Nuh surasyndadyr. Sizler estağfirullah kana aýdan Huda teala magfiret günündedir. Gunaňyz geçer. "Oyumditkum bi amwalin we benin." Huda teala size kömek berer, imdad eder, ýardam eder. Bi amwalin we benin. Malyňyzam köfeldirer. Estağfirullah kana aýtsaňyz we benin erkek oglanam berer diýe. Näşini erkek oglan benin diýip erkek aýtdy. Ewlat diýse erkek gyýda ikisine baham aýtdy. Gyýda bint diýe erkege ibn diýe. Benin diýen şeýde erkek oglan berer diýe. Näşini erheley bolup salavat şumarlar bardyr. Güne ýetişdiňizde şu estağfirullah kana aýdyň. Her gaýtaňyz bir ikilek mertebe aýdyň, ýani 200 000 däne estağfirullah ýürekden syzdyrp aýdyň. Estağfirullah Hudaýjan günahym geçiber. Niýetiňizde Hudaý şol ogul ber niýeti bilen aýdyň. Hem günahlarınız geçiler hem de sahibi ferzent bolarsyň. Hudaý taala wadasyna hilaf etmeýär. Bir. Ikincisi Müslüman doğan ştada bir doktor bar, 40 ýylyň doktory hem tebip. Şol aýtdy, insanyň tokmagynda bir muşkul bolýar diýe, ýa heleňkide ýa erkeginkide. Şolary paxta çigit bardyr. Paxtanyň çigidini özüňiz juwat etdirip, özüňiz ýagyny aldyryp, şondan iyi biçiň diýe. Şo paxta çigidiň ýagy insanyň spermatozoid diýe şol tokmagyny bardar etdiýe diýe. Oglan kän bolar diýe. Bu bir ýoly. Birde şo tabii bal bilen hoz garbyň diýe. Şo erheley şondan iýsin diýe. O da tokmagyny barberet tagwiyet berýär diýe. Ina biya tibbi kısmatlary. Bir de duasy bar Müslüman doğan. Ina Yarjan Tatilleriň howzasynda Hazreti Şeyh Muhammed Osman Sirajiddinleriň şu ewlad üçin berýän dualary bar. Şony kän adamlara ewlatlar bolup gitdiler. Şony uzyn bag bilen takynyp şo denana göbeginen etege düşürüp takynmaly diýe. Şondan hem kän adamlar haýr tapyp, kän adamlar sebepli olup, yani şolar sebep bolup, kän adamlar ewlatly bolup gitdiler Müslüman doğan. Ine sebepleriniň hemmesine ýabyşyň. Hudaýyň ýanynda, hazinasynda beterken. Ine bir Hazreti Şeyh Muhammed Osman Sirajiddinleriň bir sohbeti geldi. Şu wagt öten ýyl 2 ýylda. Abdullah abi diýe Türk. Oň bilen bir safara gitdik. Soň bir özüniň baş nähili Hazreti Şeyh tafanlygyny we nähili oňa murid bolanlygyny görüň berdi. Şol diýdi, öýlendim diýdi, 8 ýyl çağan bolmady diýdi. İstanbulyň doktorlar diýdi, üýşüp meni bir ýyllap dawa etdiler diýdi. Azmaýyş etdiler, denanada muşkul ýok, hemme muşkul sende diýdiler diýdi. Bir ýyllap maňa daru berip, her aýda azmaýyş etdiler. Ahir bil ittifak aýtdylar diýdi, sende sana çocuk bolmaýar. Sen oglanyň bolmaýar, ömrüň bir ewlat bolup ötersiň diýip aýtdy diýdi. Soň maýus boldum diýdi. Öýe geldim diýdi. Denanama aýtdym diýdi. Mena muşkul mendemiş diýdi. Meňe hiç ewladyň bolmar diýip aýtdy. Diýdiler doktorlar. Hemmesi jogap berdiler diýe. Indi sen meň üçin bagtyň balap oturma diýip, onu boşatýorun diýip talagyny berdim diýdi. Ol denanama tagit sen bagtyň başga ýerden göze, men seni ýakmaýyn diýip oňa talagyny berdim diýdi. Soňram düşümde aglap, hiç ne iýenim jaýyma gitdi, ne içenim diýe hiç berde kararym ýok. Şun neslim guryýyly, indi men hiç boldum diýip, şähetde maýus boldum diýe. Aglap ýatardym diýe. Soňram düşümde Hazret Şeyhler diýen beýik pirler düşüme girdi diýe. Abdullah näme üçin aglaýarsyň? Ewliýalary ýykyl Hudaýyň huzurunda, Hudaýyň emesinde çocuk kändir diýip aýtdy diýe. Soň düşümde şol ewliýaçyl Abdullah Ensari sahaba ýatym İstanbulda oňa bardym diýdi. Ondan şol Hazret Şeyhleriň emesine baryp da dedimde gije düşümde Hazret Şeyhler diýdi. Hazret Şeyh Muhammed Osman Sirajiddinler diýdi. Eteginde bir çağany getirip üstüme taşlatdy. Gel Abdullah, Hudaýdan dilap almyşam sana. Bolam çocugyň seniň diýip diýe. Üstüme bir çağan taşlady diýe. Şondan begenip turdum diýe, hoşal bolup, şowunşa öňkü gaýnenem diýe. Şu talak berenden anamyň enesi gelipdir diýe.
Çat şogun ya ertesi. Ey Abdullah, sen men kıydım bilen yeni nikahlaş. Çoçoğun bolmasa bolmasın, bile yaşan diye. Yandan gelip on bilen nikahlandık diye. Nikahlandım diye, şu nikahlanan giyeceğimizde yankı oğlan galıp 4 tane oğlum oldu diye. Awalky oglum bolanda götürüp şol İstanbul'un doktorlaryna eltdim diye. Aýtdym da sizler senden çocuk olmaýar diýip aýtýatyňa. Ina bu da çocuk diýdim diye. Bana bulam oglan diýdim diye. Şonda heyran galdyra, wallahi bular keramatdan başga zat däl diýip kasam içdiler diye. Ýoksa sende imkany ýok çağan bolsun diýdiler diye. Allahu ekber. Ina musulman doganym, Hudaýyň hazinasynda kän sebeplerine ýabyş. Ol estağfurullah diýmän bir sebep, bul dogan alyp takmakyň bir sebep. Ýanky dogan, ýanky aýtýan pirimden gelen doga şol. İnşallah onu alyň, paxta çigdiň ýagyny ýeň. İnşallah ekiz bolar çağan. Şu estağfurullaham kän aýdyň. Bir adamyň musulman doganlar, bir adamyň gyýdy bolýar, hiç ogly bolmaýar. Şol gyýdy bolup ogly bolmaýanlar hulus niyet bilen ikisi erheley bolup şu estağfurullahny kän aýtdyn bir 300 yani 3-4 lek aýtsynlar, şolaryň ekiz bolar çağaty, ekiz erkek oglan bolar burada. Hudaý Teala'nın wa'desine hilaf ýok. Umid etken Hudaýjan barlamyzyň owlady ýok bolmady, owlad berip, owlady zukur ýoklaryna erkek oglanlar berip Hudaýjan din